Salam, adım Katerina. Men sizin rus tili mualliminiz. Hem şuun Irina Mazilova'nın yazan Ruski suvenir 1 kitap boyunca sapak geçip başlayalım. Kitap açtık, girişten mazmunundan geçsek 6. sayfa in 1. bölüme yetiyes. Kitap İngiliz dilini bilyen, Rus dilini öğrenen dinleyiciler için niyetlenen son başı 1. bölümden 3. bölümün ayağına çenli İngilizce düşündürülen. Men şoň üçin size şol 3. bölümün sonuna çenli Türkmençe tercüme edip durayın. Ondan sonra ýem düşündürüşi, yumuşlary, mysallary Rusça gelýän. Hem şu 3 çenli tercüme etsem siz izinden özüňiz alıp çykarsyňyz mı diýen. Iň wajyp aýtmaly zadym bu kursy bu kitap boýunça ululara niyetlenen soň okumagy ýazmagy öwredemizok. Köplenç bu kursa başlaýanlar eýem rusça okap ýazyp bilýärler. Biz muallimler bu kursyň dinleýijilerine sözleriň manysyny düşündirip, grammatikany düşündirip gürletmek bilen bolýas. 6. sayfasyny açyp iň 1. bölümine başlasak, bu kitabın 1. bölümünün adı Очень приятно, очень öğrenmek, приятно, yakımlı, yöne tanışmakta, очень приятно deyip aydılsa bilelikte, tanışanıma şat deydiğiniz bolýar. Türkmençe, Rusçadan hem tersine, Türkmençeden Rusça, sözme-söz tercüme etjek bolup oturmaň, ýalňyşarsyňyz. Köp zatlar situasiýa, ýagdaýa göre ulanylýar. Ýagdaýa göre de tercüme edilýär. Sözme-söz tercüme etjek bolsaňyz, sözler aňyrsyndaky manysyny ýitirýär. Bu kitapda her sapak bir näçe öwrenmeli zatlardan ibarat. Olaryň biri произношение. Sesleriň aýdylşy. Edil bu birinji sapakda ya harpyň y bilen a ses berýänini düşündirýär awtor hem siz bilen tanışýar. Şutaýda suratda gyz bar, привет diýär, ya Viktoria diýär, a вы diýip soraýar. Привет, salam diýmek ýöne resmi del, deňduşlaryňyzyň arasynda diýip bilersiňiz ony. Ya diýende men, Viktoria da a deken. A вы, a siz diýmek ya men diýmek, вы siz diýmek. Aşagynda da jogap ýazmak üçin yer berilen ya men izinden hem kitap eýesiniň ady ýazylýar. Hem munna hem рабочий тетрадьda muň ýaly kitabyň başynda at ýazylar ýaly yer bar. Sebäbi köplenç kursda dinleýijiler bir-biriniň kitabyny alanna, maglumat paýlaşanna, bir-biriniň eden göňükmesini barlanna kitap ýitip biler. Şoň üçin hem kitap eýesiniň ady ýazylgy dursun, soň aňsat tapar ýaly edýärler. Siz hem şol ýere rus harplar bilen adyňyzy ýazyp bilersiňiz. Indiki wajyp bölegi новые слова. Новые täze slova sözler. Her bölümde täze sözler bilen tanışarsınız. Edil berde Rusça ýazylan, soň inglizçe terjümesi gelýär. Siz hem izinden türkmençäni sygdyryp bilseňiz, sygdyraýyn bolmasa-da depter edinip belki deptere ýazarsyňyz. Haýsy özüňize amatly bolsa. Здравствуйте diýeňizde hem произношение aýdylşyna da üns bereýin. Salam diýmek, resmi salam, özüňizden ula ýolbaşçyňyza, ne tanış adama berilýän salam. Hem şutaýda zdravstv bir näçe çekimsiz izle gelen soň, şoň birini bolmanyny ýuwdalýas aýtmak aňsat bolar ýaly. Şeýdibem şu birinji v gidýär. Aydamzok ýazsagam, şony aydamzok. Здравствуйте diýäs. Здравствуйте. Köçe dilinde zdrasty diýip gysgaldylýanyny eşitersiňiz. Ýa-da iňwerkisi şu başyna kızza da taşlanylýar, zdrasty diýilýär. Şol söz bolmalysy ýaly şutaýda ýazylan, ulanylanyna da bolmalysy ýaly здравствуйте bolmaly. Gysgalsaňyz hem belki ulanyp bilersiňiz. Izinnaky söz привет, resmi del,
Doğan qarındaş tengduş arasında ulanılan salam. Как дела? Как nähili nädip? Dela ýagdaýlar. Ýagdaýlaryň nähili diýip sorajak bolsaňyz, bu jümläni ulanarsınız. Как sorag sözi. Rus tilinde de sorag sözler mudawa birinji ýerde durýar. Soragda. Jogaby hökmünde отлично diýip aýdyp bilersiňiz. Ören gowy. Хорошо ýöne gowy. Спасибо diýeňizde sağ bolsun aýdýaňyz, minnetdarlygyňyzy bildirýäňiz. Tanışanyzda birine очень приятно diýeňizde, tanışanyma ören şat diýdiňiz bolýar. Beýleki adamam menem şat diýjek bolsa, тоже sözüni ulanyp biler, тоже hem diýmek. Тоже sözüni очень приятно sözüň öňüne goşsa, bollugy тоже очень приятно diýmeli bolýan. Кто? O da bir sorag sözü, kim diýmek. Birden tanışanyňyza gerek bolsa, hem bu sapakda köp zat öwretmäýin diýe awtory hoşlaşmaga öwredýär. До свидания. Sağ olun, duşuşýançak diýmek. Resmi, paka bolsa, deňduşlaryň arasynda resmi del ýagdaýlarda ulanylýan hoşlaşyk. Bu sahypanyň sag tarapyna geçsek, eýem dinlemeli zady gelýän diskiňizde 112 sanly audiony açsaňyz, bu dialoglary dinläp bilersiňiz. Hem olarda käbir nätanış sözleri duşup bilersiňiz. Häzirlikçe diňe başyna şu dialoglary okap berip terjime edeýin. Ondan soň indiklerde ýem beýtmeýän onça wagtymyzam bolmaýar. Olary ýem özüňiz gözden geçirip, özüňiz tanışyp, özüňiz okap, özüňiz dinläp, özüňiz terjime edip ulanmaly bolsaňyz. Dialog bolanda iki ýa-da bir näçe adamyň öz arasyndaky gepleşik bolýar. Hem şutaýda başyna A iki nokot, izinden B iki nokot gelýär bolyn. A diýende bir adam gurlaýar, B diýende başga adamyň jogap berdigi. Onsoň ýene A jogap berýär, ýene B jogap berýär. Şeý diýmem, iki adam öz arasynda gurleşýänine ýazywda düşünüp bolýar. Demek şutaýda biri "Здравствуйте, я Алекс, а вы?" diýe, beýleki adam "Я Анна" diýip jogap berýär. Ýene şol birinji adam "Очень приятно" diýe, beýleki adam bolsa "Очень приятно, Алекс" diýip jogap berýär. Gysgaçyk tanışlyk üçin gepleşik. "Здравствуйте, salam, я Алекс, men Alex." Öz adyny aýdýar, özü bilen tanıştyrýar adam. "A вы, a siz" diýem, soraýar. Beýleki adam jogap berende "Ya Anna" diýär. Men Anna, gyzyň ady. Onsoň ýanky Alex "Очень приятно" diýär, ören şat. Anna da "Очень приятно, Alex, menem şat Alex" diýär. İkinji gepleşige geçsek, ýene dialog. "Привет, Мария", salam Maria. Jogaby, "Привет, Елена", başga kişi "Salam Елена" diýip jogap berýär. Birinji gurlan adam "Как дела" diýip sorasa, ýagdaýlar nähili diýip aýtdygy bolýar. Ikinji adam bolsa "Хорошо, а как ты" diýip soraýar. "Gowy, a sen nähili?" Jogaby bolsa "Тоже хорошо, menem gowy." Hem berde şu ikinji hem üçüncü gepleşikleriň arasynda käbir täze sözleri size ýene getirýärler. "Ya" men diýmek, "Ty" sen diýmek, "Вы" bolsa siz diýmek. Bir näçe adama siz diýip ýüzlenseňiz hem, bir adama hormat goýup siz diýip ýüzlenseňiz hem, ikisine de şu bir "вы" ulanylýar. Üçüncü gepleşige gelsek, "Здравствуйте", salam, jogaby. "Здравствуйте", salam. "Как дела?" ýagdaýlar nähili? "Хорошо, gowy, спасибо." Sağ olun. "А как вы?" A siz nähili? "Тоже хорошо, menem gowy." "До свидания", sağ olun. "До свидания", sağ olun. Bu ýerde aýdyp goýmaly zadym rus atlary geldi bolyn. Düşündireýin. Ine şutaýda ikinji gepleşikde Maria, Елена atlary getirýärler bolyn. Rus dilinde hakyky rus atlar mydama a ya da ya
bilen gutorya. Ýagny iň soňky harpy a ýa-da ýa bolýar. Maria ýa bilen gutordy, Yelena a bilen gutordy. Meň adym doly Yekaterina a bilen gutorya. Hakyky rus atlaryň diňe 3 sanjagy a ýa goşulma bilen gutoranok. Galan hemmesi diňe şol 2 goşulma eýe. Erkekleriň atlary bolsa doly ady gözeňine tutýan, madama çekimsize gutorýan. Mysal üçin şutaýda Alex verilen Aleksandr adyň gysgaça aýdylşydyr. Aleksandr R bilen gutorýan. Ivan N bilen gutorýan. Andrei Y bilen gutorýan. Ýöne ol erkekleriň diňe doly atlaryň gurrungy. Edil türkmen diline ýaly, mysal üçin goşma atlary gysgal diýäňiz, diňe bir bölegini ulanýaňyz ýa-da at takylan bolsa, dokument boýunça bir at bolsa, tutaňyzda başga adyn tutýaňyz. Ruslarda da uzyn atlary alyp 3-4 harpa gysgal daýalar. Mysal üçin şu Aleksandr sözüni uzyn görüp, edil Aleksa del, muny ingilisler üçin niýetlenen soň ingilisçeleşdirdi. Köplenç Sasha diýip gysgal diýerler. Ýagny Aleksandr erkegiň ady bolsa da Sasha diýip gysgaldylanna a harp bilen gutorýar. Gysga ady erkekleriň a ýa bilen gutoryp biler. Köplençe gutorýar. Viktor R bilen gutorýar. Gysgasy Vitya ýa bilen gutorýan eken. Ýa-da Georgiy Y bilen gutorýar. Gysgasy Jora a bilen gutorýar. Rus dilinde goşa atlar var. Oglana Aleksandr diýip at takýan bolsalar, gyza Aleksandra diýip at takyp bilerler. İkisine de gysgaldylanna Sasha diýip bilerler. Ol hem braçyk bulaşdyrýany üçin erkekleriň atlary köplenç K bilen gutorjak bolýarlar. Mektep ýaşly oglanlar öz arasynda gürleşende, mysal üçin Sasha diýmen Sanyok diýip bilerler ýa-da Jora diýmen Jorik diýip bilerler. Ahir ýene şu gysga atlarym çekimsiz bilen gutorjak bolýarlar. Şol adynyň eýesiniň oglanlygyna göz ýetirler ýaly. Şoň üçin siz gysga atlar bilen seresap bolun. Indiki 7-nji sahypa geçsek, bir bölüme geçýäs. Ruski alfavit, rus elipbiyine başlaýas. Men geçen videoda рабочий тетрадь boýunça rus elipbiyini düşündirdim. Şoň üçin edil berde saklanyp oturmaýyn. Özüňiz gözden geçiren gerek bolsa, aşagynaky gönükmede rus dili bilen kitap ingliz dilliler üçin niýetlenen soň, ingliz dili arasyndaky meňzeş harplary görkezin diýe. Indikide harpları meňzeşde sesleri başka harplar görkezin diye. Üçüncüde bolsa diňe rus diline bar harplar görkezin diye, ingliz diline ýoklary. Siz hem şonu ingliz dilli türkmene göre edip bilersiňiz. 4-nji gönükmede bolsa harplary okan diye, soňam harplaryň elipbi boýunça izgiderligini diňläňde şu yetmeýän ýerine näme harp yetmeýän bolsa ýazaýyn diye. Onu özüňizden alyp çykarsyňyzmyka diýen. 8-nji sahypa geçemizde ýene şol harplar sesleri bilen dowam edýäs. Ýene diňlemeli hem ýazylan zady şu diňläp bir wada okamaly, gaýtalamaly. B böleginde bolsa eýem diňlemene zady ýok. Diňe sözleri okamaly. Ýagny rusça okamak üçin gönükme berýäsizden. 6-njy gönükme произношение, aýdylyş wagtdyken hem şutaýdaky harp sesi berýänini görkezýär. Edil şunu duruýyn häzirlikçe, dowamyny indiki videoda düşüreýin. Görüşýänçek.